Salowmaleýkim. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Bu gün bir kiçiräjik vlog çekeýin diýdim. Bu wagt bärde ýollar açyldy, ýöne maska şol hökmany maska dakmaly. Sebäbi entäk bärde-de şol keselçilik zat ýene doly ýitip gitmedi-de. Nesip bolsa gysga wagtda ýiter olam. Şu wagt parka ýöräp barýan birazjyk galdy we parkda bir sany dostum bar. Ol hem aňyrdan gelýär. Bilelikde türgenleşýäs. Öňler ýalňyz ylgaýardym, ýalňyz türgenleşik edýärdim. Şu wagt bir dostum aýtdy, menem ylgamana birazjyk höweslim, höwesim bar zat diýdi welin, menem derrew ýapyşdym, gel diýdim. Bile ylgarys diýdim, näme? Ylgamak şolar ýaly gowy zat. Ony ylgamasaň bilip bolanok. Ylganyňdan soň bilýän. Şolar ýaly. Menem edil 2,5 aý 2,5 aýdan bäri hiç hili ylgamok. Şol sebäbi hemme ýer ýapyldy. Ylgap bolanok, zat edip bolanok. Şol karantinde zatda galyp welin hiç hili ylgamokdym we gowuja näme garyn beri neme etdik däro. Gowuja daýawlaşyp şol daýawlaşmadyk-da semredik gowuja. Sebäbi hiç hili hereket edemzok diňe iýýäň, içýäň, ýatýaň şoň ýaly. Aý men bilemok şul ylgamana çykýan welin ýagyş ýagyp urýar-a şu adam ýuwaşjadan ýagyş sepeläp ugrady. Bilemok gaty erbet neme etmänkä şol guýmanka gidip ylgap türgenleşip gelsem-ä gowy bolardy. Bilemok bu güni beýleki nemäm üçin durma dowam et kanalym üçin wideo çekip bilmerimka diýende. Näme etsemkä? Ýagsam ýagjak. Geldim. Owadanlygy görkezeýin size. Bang! Bärde bir dostum garaşýan bolmaly. Başlalyň ony birazjykdan. Bu wagt neme näme diýä ulakan kamerada düşüp çekip ýör. Birazjyk şu taýda suradyny goýaryn. Agyr hem uly da hem diýse birazjyk neudobny neme ylgaňda zat edende. Indi nesip bolsa GoPro almaly. E, ony ony birazjyk pul üýşürip zat almasam bolanok. Hany göreli dostumyz gelipdirmi? Ine. Bulam biziň ylgaýan ýerimiz. Arkamda bir daýza bar eken. Irden her gün gelýär öýden. Hany nide sen dostjan? Geleňokmy entäk? Şu owadanlygy. Bäriň howasyny göräýiň-dä. Göräý-dä diýär-ä. Eý, hany. Dostumym gelip otyr o taýda. Şeýle görkezeýin size. Şiko! Şu wagt 5-10 minut ýaly ysynma diýýär-de türkçe, türkmençesini bilemok ýöne gyzmaly birazjyk. Şu ondan soň ylgamaga başlarys. Başlalyň onda. Dostum kän kameraň öňüne çykmana höwesi ýok, utanýar birazjyk. Hany? Iki. Dostlardan şoňaly e, ysynma, ýagny biraz gyzyşdyk. Indi ylgamaga geçsek hem boluberýär. Şu wagt ýuwaşjadan ylgap başladyk. Sebäbi menem öňki geçenki wideomda aýdyşym ýaly noldan başladym-da. Şonuň üçin özüme kän nagruzka düşürmejek bolýan we şu wagt Durma dowam et kanalymda hem noldan başlatdym welin o taýda öwrenýän oglanlar, gyzlar olary hem kän agyr agram düşürmeden şoň ýaly ýuwaş-ýuwaşdan öwredip gitjek bolýan-da. Şul owadanlyga seredäýdä, ylgan, näme ylgadykça ylgasyň gelýär. Şu wagtky e, tekniğimiz ýöre we ylga. Ýagny e, diýeli sende bir 500 500 metrlik ylgap gelinýän bir kiçiräjik ýol bar diýeli, şuň ýaly ýa-da parkyň bar diýeli. E, şol 500 metriň içinde bir gezek gidip yzyňa gelýäň ylgap. Şol gelen nokadyňa gelýäň-de, ýene aňyrsyna ýöräp gidip gelýäň. Bu gün ikinji güni sebäbi. Şol sebäbi bu günki günden edil nagruzka diýýär. Şol nagruzka türkmençesi näme şu? Agram. Agram neme etmek bolanok-da, ilkinji şol birinji, ikinji, üçünji günleriň diňe ýöräp, ylgap, şoň ýaly. Onda näme? Biz e, türgenleşigimize dowam edýäs. E, bolandan soň nädip sowamaly, şolary düşürerin. Şu wagt bilemok näçe kilometr bolanyny, ýöne bir krug ylgadyk, bir krug ýöredik. Şeýdip 3 krug, jemi 3 krug ylgadyk we 2 krug ýöredik. Sebäbi şol ýaňky aýdanym ýaly ilkinji günümiz kän özümize nagruzka agram neme etmez ýaly-da. Indi Rastýaşka geçeli ylgap bolandan soň derrew taşlamaly däl ylgamany. Ana onda bassany. Sag aýagy bir ädim öňe. Gowuja aýaklar uzalyp. Indi beýleki aýak. Indi e, durşumyzdan bir ädim gapdala ädeli we eýle oturmaly. Ýene öňki položeniýamyza we indi bu tarapa. Ine dostlar şeýdip e, bu günki nemämiz trenirowkamyz, e, türgenleşigimizi hem tamamladyk. E, onda näme? Öýe gaýdalyň.